Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde Kepdäniň jemi bilen men ýokşunan Nurwan. Bu Kepdäniň esas temalary türkmen ykdysadyety, Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýy bilen bagly boldugy we ýurtda kadr çalyşy bilen bagly geçirilen Türkmenistanyň çaýkanmagy mümkinatly söhbetdeşlik. Ady ösüş bankynyň Aşgabatda bermekçi bolýan $1 milliard kardy ýeňillikleriň ýatyrylma hukuk barada habarlar okujularymyzda köp gazaklanma döretdi. Aşgabatda ýene bir meçidiň ýumurulmagy we Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň Türkmenistana adam hukuklary babatda beren hem köp okulonlaryň hataryndadyr. Adatlygyň Türkmenistanyň ýeňillikleriň ýatyrylmagyna nähil garaýarsyňyz diýen atlan taýýarlan video şekli bolsa şu hepde iň köp görülen boldy. Odal Türkmen hökümetine geçirilen kadr çalşygyndan we prezident Berdimuhammedowyň garaşsyzlygyň başky ýyllaryna girilen ýeňillikleriň bazara geçmäge bökdönüşlik döredýäni barada gurrundan soň dören çaklamalar garaýşlar bilen bagly Konvoy Bülten neşriniň redaktorynyň ornatary Paulo Sarbella bilen söhbetdeşlikden bir bölegi dinläliň. Nowat kardeşim Sehradan. Paulo, Türkmenistanda resmiýetiň wezifelerinden aýrylmagy we munyň anyk sebäpleriniň aýan edilmediligi eýem adaty bir dada öwrüle. Emma edil häzirki gün nazara alynanda bu ädimi nähili häsiýetlendirip bolar? Yes, I think the timing of the firings is... O resmiýetiň edil suwunky gün wezifelerinden boşadylmagy diýsen gyzykly. Bilsimiz ýaly häzir Ýewropa parlamentinde Türkmenistan bilen partnerlik we hyzmatdaşlyk lalasygyny baglaşyp-baglaşmazlyk meselesine seredilýär. Üstüsine de resmiler wezipesinden öz göýüren kemçilikleri diýen kesitleme bilen aýrylýar. Türkmen häkimeti bu ýagdaýlary hiç açan döwlet guruluşyndaky bolup biläjek meseleleri bilen baglanşdyrmaýar. Berdimuhammedow bar günäni bu adamlaryň üstüne atyp belanyň köregi sulardy. Ykdysadyýetymizde hiç ýyly mesele ýok diýen bir pikiri öňe sürýär. Ol korrupsiýa barada da dil ýarýar. Emma onuň gowrumlary anyk ýagdaýlar barada maglumat bermeýär. Garaz iste göýberilen kemçilikler, korrupsiýa, bularyň barysy birini isten boşadyljak bolnanda ulanylýan el ýüzünde ýatan bahanalar. Ýatlap geçdik mart aýynda ýurdun statistika gullugynyň başlygy galp maglumatlary bermekde aýplanyp wezipesinden aýryldy. Munyň ýa-ni ýurdun milli howpsuzlyk ministri we terhit gullugynyň ýol başçysy hem wezipelerinden boşadyldylar. Egerde häzir wezipelerinden aýrylan resmiýleriň aňyrsyna seretsek, olaryň bary hem häzirki rejime ıgrarly emeldarlardy. Ýöne Türkmen rejiminiň tebigaty göz öňünde tutulandy, dogly ynam bilen anyk hiç zady aýdyp bolmaýar. Turkmenistan, we cannot really grasp exactly what is behind all those. Prezident Berdimuhammedow odallar arça galdyrylan muht hyzmatlaryň hem bazar ykdysadyetine geçilmegini bökdeýändigini aýtdy. Mona hil düşünse bolar. Yeah, I mean this turns the whole situation into a... Häzirki döreýän ýagdaý prezident Berdimuhammedowyň öz ýagdaýyny kynlaşdyryp biler. Sebäbi ol, size hyzmatlar muht berilýär diýip häzire çelini hut edenini edip gezdi. Ýöne görnüşine görä indi ýagdaýlar ütgeýär. Geçen ýyl muny ýaşulylar maslahatyna gatnaşyjylar aýdan bolsa, bu ýyl prezidentiň hut özü ýurtdaky muht hyzmatlaryň bazar ykdysadyetine geçilmegini bökdeýändigini aýdýar. Häzir ýagdaýlaryň çaýkanaýmagy da ähtimal. Türkmenistanlylaryň suwunky günüň şertlerinde ozal muht bolan hyzmatlaryň bahasyny tülemek islegleriniň bolmazlygy ähtimaldyr. Meniň pikirimçe, häzir kabul edilen kararlar Türkmenistandaky ýagdaýlary ütgeder. Especially now that it's been said by the president, I think that's gonna change the landscape in Turkmenistan. Paulo, siziň özüňiz ykdysadyetçi. Prezidentiň aýdyşaýaly bu muht hyzmatlar dogrudan hem bazar ykdysadyetine geçilmegini bökdeýärmi? No, it doesn't. It's I think it's Yok, meniň pikirimçe bu kesitleme diňe bir perde höküminde ulanylýar. Türkmenistanyň entekleri bazar ykdysadyetine geçsekdigini hatda çaklamagym kyn. Men bazar ykdysadyetine geçsek diýeniň bilen ýagdaýlar öz-özünden ütgä beren ok. Bu bir diňe hyýal. Paulo Sarbella bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Türkmenistana duýulýan ykdysady kynçylyklar barada habarlar bilen bir wagtda ady ösüş bankynyň Aşgabatda $1 milliard kardy pul bermekçi bolýany barada hem habarlar ýaýrady. Newt gadlygy edil häzir $50 milliard guruluşy edýändigini aýdýan Türkmenistan bu kardy näme üçin alýar? Kardeşim Muhammed Tahir dinläliň.
Aziya Ösüş Banky Türkmenistana 1 milyard dolar qarz pul bermegi gödüňde tutýar. Azerbaýjanyň Trend Habar agentliginiň ýazmagyna görä, bu serişde ýurdun demiryol we energiýa proýektlerine sarp ediler. Agzalyan Bankyň merkezi we Günmotor Aziya bölüminiň direktori Sian O'Sullivan sallanlyp çap edilen habarda bu serişdäniň 2016 we 2017-nji ýyllar üçin gödüňde tutulýanlygy ma'lum edilýär. Jynap O'Sullivan Türkmenistanyň Neytral Türkmenistan gazetine beren interwýusynda Türkmenistanyň energiýa gorlaryna ummasyz baý ýurtdygyny, onuň yerleşýän ýeriniň strategik taýdan ulakan ähmiýeti eýedigini, netijede Agzalyan Bankyň ýurdun transport, energiýa we hususy sektoruny ösdirmek boýunça pudaklar bilen aýratyn gyzyklanýandygyny aýtýar. Ol aýratyn demirgazyk günorta demir ýol proýektiniň Aziya Ösüş Banky bilen Türkmenistanyň arasynda ýola goýulan hyzmatdaşlygyň misaly bolup durýandygyny ünsü çekýär. Emma Agzalyan Bankyň Türkmenistana bermegi gödüňde tutýan bu qarz puly Aşgabatyň ykdysat taýdan dürlük kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolan pursatyna da gabat geldi. Ýurdun içinden gowşan maglumatlardan çen tutulsa soňky inçeme aýyň dowamında käbir şirketleriň öz işgärleriniň aýlyklaryny wagtynda töläp bilmeýänligi, ýurdun tebii gaz pudagyna degişli käbir kähanalaryň bolsa hatda öz işgärleriniň sanyny azaltýandygy barada habarlar gelip gowşýar. Şeride häzirçe Türkmenistanda halk köpçüligine belli bir möçberde muhtiya arzan bahadan berilip gelinýän su, tok, ýangıç we duz ýaly önümleriň hem mundan beýlek pully edilmegi barada gürüňler barýar. 8 aprilde ýagny anyna güni geçirilen hökümet maslahatynda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow muht berilýän önümler boýunça alınıp barýan siýasat barada durup geçip, bu siýasatyň ýurdun bazar ykdysadyýetyne geçmegini bökdeýändigini aýtdy. Gürüň edilýän hökümet ýygnagynda maliýe pudagyna jogapkär iki minister bilen birlikde ençeme pudak idaralarynyň ýol başçylary işinde göberen kemçilikleri sebäpli diýen aýplama bilen öz wezipelerinden boşadyldy we olaryň käbirlerine de resmi käýinç iglan edildi. Energiýa baý Türkmenistan beýleki ýurtlar bilen deňeşdirilende halkara valyuta fondlaryndan häzirçe odyan kän qarz pul almazdan başyny çarap gelýärdi we bu ýagdaý ýurdun ýolbaşçylary tarapyndan ýygyderli üstünlük hökmünde häsiýetlendirilýärdi. Emma bugünkü gün Aziya Ösüş Bankynyň Türkmenistana bermegi gödüňde tutýan uly möçberdäki qarz puly ýurdun maliýe pudagynyň häzirki düşen ýagdaýyndan hem belli bir derejede habar berýän bolsa gerek. Mundan ozal Türkmenistanyň milli pulunyň hümmeti mazaly aşağı gaçdy. Ýurtda daşary ýurt valyutasynyň satywyna gadagançylyk girildi. Bu wakalar bolsa orsiýetde dowam edýän ykdysady krizise we halkara bazarynda ýangyjyň bahasynyň görnetin pese gaçan döwrüne gabat geldi. Hormatly dinleyijiler, Muhammed Tahir dinlediňiz. Türkmenistanyň paýtagtynda we onuň töwereginde ýaşaýyş şaýlarynyň ýykylmagy, adamlaryň ata-baba emläginden ýerinden jaýyndan mahrum edilmegi inne täzelik däl. Şol wagtda Türkmenistana garasyzlyk ýyllaryna gurulan mescitleriň hem bir näçesiniň ýykylanyny barada habarlar gowşýar. Soňky ogşan habara görä Aşgabatdaky Aksa mescidi hem ýeri ýeksan edilipdir. Bu arada Aşgabatdaky habarçymyz Soltan Açylowanyň beren maglumatyny bilelikde dinläliň. Paýtagtyň ozarlar Gasmoy diýilip atlandyrylýan ýerinde ýerleşen Aksa mescidi ýer ýeksan edilip, innonden diňe bir minara galdy. Ýoletyn köçetiniň ugrundaky halk arasynda nohurlaryň mescidi diýip tanalýan bu mescid mundan 23 ýyl odal ýerli ýaşaýjylaryň öz güýjüne, öz hasabyna gurulypdy. Mescid giň howluda ýerleşýärdi we onda ýüze golay adamynyň namaza durmak mümkinçiligi bardy. Mundan 2 hepde töweregi öň ýerli häkimetler Agzalyan mescidiň töweregindäki ýoletyn, Gökdepe, Fiskulturnaýa köçeleriniň ugrundaky ýaşaýjylara olaryň jaýlarynyň ýykyljakdygyny we şol sebäpden hem bu meselede degişli taýýarlyklary görüp başlamalydygyny tapşyryp gitdiler. Bu talabyň iyi süre geçen hepde hökümetiň agyr tehnikasy gelip Aksa mescidini bir ýan çetinden ýumrup başlady. Binanyň aglawa bölegi betondan bolan soň onu kerpiç jaýlar ýaly söküp aýyrman günümel buldozer bilen tekirlediler. 1990-njy ýyllaryň başynda Aksa mescidiniň guruluşyna gatnaşan ýerli ýaşaly ýolaman aganyň aýtmagyna görä, bu mescidi ýykmak üçin häkimetler onuň aslynda bir kanun gurulandygyny tutarak edinipdirler. Bu mescidi guranmazda 23 ýylyň dowamında onuň kanunlygy ýa-da bir kanunlygy barada hiç kim dilýärmedi. Indi bolsa mescid ruhsatsyz gurulypdyr diýip, Hudaýyň öýüni kületdiler diýip 70 ýaşyndaky ýolaman aga öz nägileligini bildirýär. Ýolaman aga mesciddäki dini kitaplary, namazlyklary, sowatjylary şäheriň beýleki mescidlerine uğradyp ýetişendiklerine garamazdan mesciddäki şkaf, sandyk, halajenlik ýaly goşlaryň zirdi bile garyşyp
harap bolandygyny aýdýar. Gepin gerdisine görä aýtsak, soňky ýyllaryň dowamynda paýtagtda Aksadan başga da azyndan 7 tane mescit ýer-ýegsan edildi. Bu mescitleriň aglabasy soňky ýyllarda paýtagtda alınıp barlayan guruluşyklaryň çäginde ýykylyp ýok edildi. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatda habarçymyz Soltan Açylowanyň beren maglumatyny dinlediňiz. Hepdäniň jemini Türkmenistanyny adam hukuklarynyň ýagdaýy barada gurrun bilen dowam etdirýär. Konstitusiýada dünýäwi demokratik we prezident dolanýaryşynaky respublika diýip jar edilýän bolsa, Türkmenistanyň hökümeti awtoritar we prezident Gurbanuly Berdimuhammedow hem de onuň ýakyn töwerew tarapyndan kontrollukda saklanylýar diýip Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň täze hasabatyny aýdylýar. Ýurtdaky iň möhüm adam hukuklary problemalary edenetlikli bir kanun tutsak etmek, adam gıynamak, raýat azatlyklaryny äsgermezlik, şol hanyny din, söz, metduat ýygnaşmak, hereket azatlyklarynyň çäklendirilmegi, raýatlaryň hökümeti azat we adalatly saýlawlar arkaly çalışmak mümkinçilikleriniň bolmazlygy diýip Döwlet Departamentiniň ýurtlar boýunça hasabatyny aýdylýar. Konstitusiýanyň gadagan edýänligine garamazdan halkara günä geçiş guramas Türkmenistanyň howpsuzlyk resmiýetleriniň jenaýatda guman edilýänler tutsaglary şeýle-de hökümete tanqydy garaýan şahslary günäsini boýun aldyrmak we towa etdirmek üçin gynanlyklaryny, urup ýenjenliklerini habar berdi diýip hasabatda bellenilýär. Şeýle-de hasabatda türkmen türme şertleriniň ören agyrdy we adam ömrüne howp salýanyny aýdylýar. Edenetlikli tutsak etmeleri adam gynanmalaryna mysal hökmünde Viktor Yarygin, Rustam Nazarov, Sargelli Jumayev, Jamila Adilowa ýaly Yehowa şaýatlarynyň bulç ağalygynyň hukuklaryny goraýan aktivist Mansur Mingelowyň atlary getirilýär. Oppozisiýa wekilleri we halkara guramalar Türkmenistanyň syýasy wenlileriň we tutsaklaryň bardygyny aýdýarlar. Emma 2002-nji ýylda prezident Niýaz Hıncanyny kasd etmek finansygy diýilýän bilen ilteşikli şahslar hem öz sunalýan tutsaklaryň anyk sany belli däl diýip hasabatda aýdylýar. Şonuň bilen bir wagtda halkara guramasynyň wekiliniň aýtmagyna görä Türkmen hökümeti 2014-nji ýylda hökümet agdyrlyşygy finansygy bilen bagly 104 adamyň türme wasylandygyny, olaryň 32-siniň boşadylandygyny aýdypdyr. Şeýle-de hasabatda raýatlaryň hususy jaýlarynyň ýykylmagy bilen emlak hukuklarynyň bozulýanlygy, howpsuzlyk gullyklarynyň adamlaryň şahsy maşgala durmuşyna edenetlikli goşulyp kanuny esas bolmadan resmiýetleri, raýatlary, hökümet garşydaşlaryny we tanqyçylaryny daşary ýurtlar gödäwçilik astyna saklaýanyny aýdylýar. Abşanyň Döwlet Departamentiniň dünýä ýurtlaryny adam hukuklarynyň ýagdaýy boýunça 13 aprelde çap eden hasabatynda Türkmenistana çap edilen kitaplaryň we metduatyň tassan hemmesiniň hökümet tarapyndan maliýeleşdirilýänligi we kontrolda saklanylýanlygy aýdylýar. Hasabatyň sözüge metduat adly bölüminde türkmen häkimetleriniň daşary ýurt metduaty bilen hyzmatdaşlyk edýän raýat jurnalistlerine ýygyderli gödäwçilik edip, olara azar bermek dowam etdirýänligi bellenilýär we bu meselede Azatlyk radiosy bilen bagly misallar getirilýär. Häkimetler Azatlyk radiosynyň statdan naşary habarçy Sapar Mehmet Nepesguliýew 7-nji ýylda tutsak edip biraz soň neşe maddalar bilen ilteşikli aýplama esasyna 3 ýyl türme tutsaklygyna höküm etdiler. Emma Human Rights Watch guramasy onuň syýasy sebäpleri esasyna tutulanyny aýdyp, bu aýplamany toğra gastynarly diýip hasabatda aýdylýar. Şonuň bilen bir wagtda hasabat ýurtda korrupsiýanyň howpsuzlyk gullyklary bilen bir hatarda ähli sosial we ykdysady puwdoklarda bardygyny belläp adamlaryň korrupsiýa faktlaryny aýan etmekden çekinýänliklaryny, sebäbi hökümetiň munyň üçin aralmagyndan gorkýanlyklaryna üns çekýär. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, şonuň bilen hepdäniň jeminiň 1-nji böleginiň soňuna geldik. Men Ýogşan Anurwan şu ýerde sizi bilen hoşlaşyp, nowaty Türkiýede habarçymyz Döwlet Baýkany we dünýä türkmenleri gepleşigime de berýärin. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.